Amerika näde tapyldy? Amerikanyň tapylmagy dünýä taryhynyň iň uly täsirli wakalarynyň biridir. Bu waka 1492-nji ýylda Italian deňizçi we seýahatçy Kristofer Kolumb tarapyndan amala aşyrylypdyr. Kolumb günbatar ýollaryndan Hindistana ýol tapmak maksady bilen Ispaniýanyň padşahy tarapyndan goldaw görüp 3 gämi bilen ýola çykypdyr. Santa Maria, Pinta we Ninga atly gämiler bilen ol ýoluny dowam edýär. Kolumb 10-nji oktyabr 1492-nji ýylda San Salvador adasyna, häzirki Bahama adalarynyň Amerikanyň ýerine ilkinji gezek ayak basan adam hökmünde tanalýar. Emma Kolumb özüniň Hindistana gelenligine inanan bolsa-da aslynda ol täze bir kontinenti tapypdyr. Bu waka soňra Amerigo Vespucci tarapyndan tasdiklanyp kontinent onuň ady bilen Amerika diýilip adlandyrylypdyr. Amerikanyň tapylmagy dünýä taryhyna uly täsir edipdir. Ýewropa döwletleri Amerikanyň ýerlerini özlerini birleşdirmäge başlapdyrlar. Şeýle hem bu tapawut bilen Kolumb alys-çalysy başlapdyr. Alys-çalysda Ýewropa Amerikadan ýerli halklaryň medeni we hojalyk önümlerini, mysal üçin kartoşka, pomidor, kakao ýaly önümleri alyp öz tarapyndan bolsa at, demir önümleri we keselleri Amerikanyň ýerli halklaryna ýaýradyrlar. Bu bolsa ýerli halklaryň uly jebir çekmegine we populyasiýanyň azalmagyna getiripdir. Amerikanyň tapylmagy dünýä syýasy we ykdysady, medeni taryhyna uly täsir edip, häzirki dünýäniň dönemegine esas töredipdir. Bu waka taryhyň iň uly seýahat we açylyşlarynyň biri hökmünde taryha gilýär. Kristofer Kolumbyň Amerikanyň tapmazyndan ozal hem Amerikada adamlar ýaşaýardy. Bu ýerli halklar Amerikanyň ýerli halklary ýa-da indiýeler diýip tanalýardy. Olaryň taryhy Kolumbdan öň 10-15 000 ýyl öňe barýar. Ilatyň esasyny Bering boğazy arkaly Aziýadan göçüp gelenler ilkinji adamlar döredipdir. Bu göçüş buzly döwri başlanýar. Bering boğazy buzlap Aziýa we Demirgazyk Amerikany birleşdirýän ýer bolmagy bilen tanalýar. Amerikanyň ýerli halklary dürli medeniýetler, diller we durmuş tertipleri bilen ösüp uly şäherler, imperiýalar we ykdysady ulgamlar döredipdirler. Amerikanyň ýerli halklary dürli medeniýetler, diller we durmuş ykdysady tertipleri bilen ösüp uly şäherler, imperiýalar we ykdysady ulgamlar döredipdirler. Mysal üçin Amerikanyň Aztek imperiýasy, Aztekler 14-16-njy asyrda Meksikanyň merkezinde güýçli imperiýa döredipdirler. Olaryň paýtagty Tenochtitlan, häzirki Meksika, dünýäniň iň uly şäherleriniň biri bolupdyr. Ikinji, Ink imperiýasy. Inkler 13-16-njy asyrlarda Günorta Amerikanyň Ant daglarynda güýçli imperiýa döredipdirler. Olar üstün arxitektura we injenerçilik işleri bilen meşgul bolupdyrlar. Üçüncü, Maya medeniýeti. Mayalar Orta Amerikada, häzirki Meksika, Guatemala, Belize we Honduras ýaly biziň iýamyzdan 2000 ýyl mundan ozal we biziň iýamyzyň 900-nji ýylyna çenli ösüp ýokary derejeli medeniýet we ýazyw bolgamy astronomiýa bilen meşgul bolupdyrlar. Dördüncü, Demirgazyk Amerikanyň ýerli halklary Demirgazyk Amerikada dürli taýpalar we medeniýetler ösüp olar özleriniň durmuş tertiplerini, dinlerini we hojalyk ulgamlary bilen tapawutlanýardy. Mysal üçin Sioux taýpalary, Apache taýpalary we Irokez konfederasiýasy meşhur bolupdyr. Kolumb Amerikany tapandan soň Ýewropadan gelen kolonistler bilen ýerli halklaryň arasynda söwüşler, keseller we gulçuluk ýaly ýagdaýlar ýüze çykdyr. Bu bolsa ýerli halklaryň uly jebir çekmegine we populyasiýanyň azalmagyna getiripdir. Emma ýerli halklaryň mirasy we medeniýeti häzirki wagta çenli Amerikanyň taryhyny we medeniýetini şekillendirýär.